Merkez Asya'da Thomson çığlığı olmağı mümkün. Bu arada bütün dünya meteorologiya guraması duyduruyor. Bu gurama dünya derecesinde hava şartlarının täze tapqyra geçmegine taýýarlanýar. Bütün dünya meteorologiya guramasının soňky maglumatlaryna görä, ýuwaş ummanyň ekwatorial bölегinde El Niño adly güýçli tebii hadisanyň emele gelmek ähtimallygy 90 göterme çenli ýetýär. Bu hadisa dünýä boýunça ýel akymlaryny üýtgedip 2026-njy ýylyň iýun-awgust aýlaryny dünýäniň köp ýerine adaty temperaturadan ýokary ýyllygyň hasaba alınmagyna sebäp bolup biler. Emma yerli habar beriş terişdeleriniň aýdylýan katastrofik hawa üýtgetmeler baradaky käbir çaklamalarına garamazdan hunärmenler takyk geografik maglumatlary esaslanmagy maslahat berýärler. Taryhy gözegçilikler Merkez Asia ýaly guruk sevitlerde El Niño döwrüne köplenç güýçli gurukluk däli tersine tomuz we güýz aýlaryny ýagşlaryň köpelýänligini görkezýär. Merkez Asiýanyň guruk sevitleri üçin beýle üýtgetmeler käte oňyn täsir edýär. Ol suw ýetmezçiligini birneme azaldyp, topragyň zaýalanmagynyň öňüni alyp we ekosistemalary gollap biler. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemneti bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galym.